Hey on näzin koýurdun o? Ýa-way, näme gara bol? Ýuway, İsmail Ali ara onu. Şu bize gelýän mara iska. Awa, Pul Ali ara onu. ay nätdiň ay? Owo. Toş nalya däme o? Owo, abat dämi? O awa çykdyň aşağı der, nertdim ho? Yo abat dä bolsa da Ali ýöne abat bolsa gymmat Ali alay. Ay nätdiň ay? Dur häzir men jaňa deň çağırda bady. Malya? Kilele hem Ali ara o. Men günni käni ýana onu dago giden pulu anna. Owo, İsmail. Oldu. Şakalat Aliýaňa vendasyny. Ben şakalatım da sol. Aliýan diýen näçedi sol? O kol şakalatım da salarmı? Aliýan dämi? Ay bir başga ýerde oturýar diýär. Bore soňurnak saň eder. Oglanlarda bağlay. Bolýa. Hana Aliýan nitdi. Aydanyň o wallahi. Men käni giden pulu anna da o. Wow, işläp ber o. Taňra ýakyn. Aýlyň daşyndan 5 manat bor. Alam. Ay çary. Ay tügelemen örýän we däýsini. Ay fewdöger. Ay sen teleket barsyň bakym çary. Gidince pulu wallahi. Alo, İsmail. Oh, çare. Ay mena iki haltada ýüşlendir no şakalatdaşy. Näme şakalatdaş ho? Sana şakalatdaş alýa diýdi ho. Hemen şakaladın da so alama koşunu. O ýöne. Akmurad aýtdy. Kana sen o ýerde sana de. O ýöne. Eme lapdyra o Akmurad bar jaňa den. Oh, teleketçi. Ey, ýeşek doňuz diýdim. Näme alýan mena şakalatdaş alýa diýdi. Durduran ikinciliğinden İsmail'im sana diye dur satayım dedi. Ey fevdegarlar düşünse var ya kavga. Ay vay vay vay. Ay şu kamera adamlara pul verliya diysen. Domuzun tevegine mi yanacaklara? Olay. Aha. Selamun aleyküm Masum. Ey patına seyre da gördün mü? Şu isk magazynyň başlygy bolup nädip göre? Bitinime der o. Ey pul gat kenro munglay. Basyan molmolo. Ey bir isin da çalsılmaz mı ştaýda bolbo? Min ýerine bolaýsam da. Aýtmasan o. Ey bolýala ýörani. Şular var juma ştaýny şeýle eplep, ondan eplemel akurat dursun şulan emmedem asansypdyr. Agsam naharda garetdim. Bilej oturup iýiçek bolam. Ha, bar bar. Sağ ol. Ediday. Bilmeýär zatym, alhamaly bala ýapmama, öredem bolýar da. Ay yo başlyk diýeniň bir agrasy bolmaz. May gören zada burnu sokup ýöre o işgärleriň arasyna gelip şeýlemäň. Aýtmasana ýa. Ey ýok, way halis otarda ho. Ýöre. Ýöre ýewçelle. Gepe diýenler öýdi. Heýmisinler o. Arman oğlundu. Bar bol baş. Gördünmü? Oy bas. Betçege inip duray bunlara. Tüýün täzeläp dur. Ay bu geýin men kim geýinsin o? Sen bir magazynyň başçy bolup otira. Suat aýla gallyrdy ýüreginden tutýa göni. Da men 180 bolup paýlasa da şo garyp düşenak boly. Bitinime de öýdüň. Ey barlay gepe diýenler öýdi. Aýmysyň o. Öňün maladamzy ýetdik. Emme dünkü işläriniň üçin var premiýa 500 man. Öbürüne babar berenim şunu. Aýtmasana ýa. İkisi töläni bilenem garyp düşenak. O bir 500 manat Bir çykýar. magazynyň başçy bolup otira. Aýtmasana şu menne bolanmasam ştak baş. Bolýala bitinimeden hem etsek yaranyp bolmady o. Ýygyna ýandyrma. Käbir adamlar hiç gaçan yaran bolmaýar. Olur. Iň soňy gep etmäni gep tapýarlar.